registrasiya edilmedik. Registrasyon numuru yok. Adresi, telefonu yok idara. Fiktiv idaradır. Falşiv idaradır. Ol yankı şu bizim plan urumu näme diýenden hemmesi şodur. Men onu sapara aga berjek bolýan soragym. Olar falşiw, galp buramalar bolsa, olar registrasiya edilmedik. Onu sapara agaň opozisiýon guramasy diýilen gurama barmy? Registrasiya edilen gurama barmy? Ya Halmyra Söýüniň opozisiýon resmi guramasy diýip registrasiya edilen gurama barmy? Ýok. Onu özüňizdäki aýby beýleklere basşak bolmaklyk näme gerek? Gaty ýöntem oýnaýanlar. Ýöne käbir manipulatiw metod ulanylýanyny görüp men şoňa käbir adamlaryň watandaşlarymyň ünsüni çekjek bolýan. Nähil edilýär şu oýunlar? Öz aýbyňda ketekiň aýplamak.